Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dini destanymyz Hazreti Amr ibn Abasa diýe, radıyallahu anhu. Bu da şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň täze dawat berip beren wagtynda bir täze musulman bolan Başda musulman bolan adamlaň biri. Ebu Umame radıyallahu anhu Amr ibn Abasdan soradym diýe, sen onuň munuň ýanyna aýtýan şekilli, ki men dördünji adam musulman boldum. Näde sen dördünji bolaýaň diýipdir oňa. Onda ol aýtdy diýe, men jahiliýetde-de gablaz islam, musulmançylykdan öwünçä-de şu butperestliğini eslen kabul etmeýän diýipdir. But diýen zada men eslen kaýyl däldim diýipdir. Şu wagtda biziň öz aramyzda Hudaý Tagala bir dogry oý salýar-da, seň öz ýüregiňe. Iş näce bolýar, kelläňi gaçanak awaldan. Men dagyk ýadymda bila teşbih bir ýola gelmeýärkäk. Şu ýer o barada ýol mysalyny Wehhabi, Wehhabi, Wehhabi. Şuňa meňzeş gürrüňler kän. O men soradym, näme şu Wehhabi gürrüňi näme diýerdim olara. Bular Hudaýdan gaýry çagyrmaly däl diýýär, bir zat diýýär. Biz-de o wagt bir zerre ilmi kalata maňa şu wagt beripdi, o-da ýok. Hudaýdan gaýryny çagyrmaly. Näme Hudaýdan gaýryny çagyrmalyka? Kelläňi gaçanaka şu şo wagtda-da. Näme Hudaýdan gaýryny çagyrmalyka? Ýöne özüm şo öz şo zamandaky jahalatym bilen ne guşla gurşup bermeli läkim diýerdim men. Hom elim şeýle uzadardym. Bäş ýolçy diýerdim şeýle. Şuň hemmesi maksady bir bolsa, şuňam dawalaşmasy näme garşy diýerdim özüm. Kelläme gaçmaly şu. Dawalaşyp bermeli läkim maksadyň Allah bolandan soňra diýip. Şo wagtda Hudaýdan gaýryny çagyrmaklyk Behewetdin ýene bir zat çagyrmaklyk hiç wagt ne dogrusy men kelläme gaçmaz. Allah Tagalaň bir eneň haýyr dogasy bolýar. Ataň haýyr dogasy bolýar. Kakaň haýyr dogasy bolýar. Hulasa bir zatlar sebäp bolýar adam nahasy bir ýola çekilýär. Bu da şol adamlardan. Bila teşbih Musulmanlaryň Hudaý saklasyn butperestlige meňzetmek ýadymda ýok. Doran jahiliýetde diýýär, Hezreti Amr diýýär, men diýýär, adamlar diýýär, butperestlik bilen gomrahy nätip gezip ýörşüler, daşyň daşyndan aýryp, daşa ruku edip, daşa sejde edip, şoňa ýalbaryp, nädip gezip ýörýär, hiç bir ähmiýetim ýokdy diýýär. A şu butlara zatlara diýýär. Ta ki maňa habar ýetdi diýýär, şeýle-şeýle, Mekgede bir adam dörän şekilde gaýypdan habar getirýär. Batyl zatdan habar berýär, jennetden gürrüň etýär, jähennemden gürrüň etýär, ýene bir zatdan gürrüň etýär. Jedit-jedit gürrüň aýtýar. Şondan diýýär, men diýýär, düýäme min ahyr Mekgä geldim diýýär. Daş-töweregimi bir derňedim diýýär, hemme ýerde şondan gürrüň diýýär. Her kim şony ýamanlap, şoň hakynda gürrüň edip, gördüm, ugur däl diýýär. Hemin töri agzap boljak zat däl. Ýöne agzasaň, gymyldatman aljaklar-da. Gördüm diýýär, pygamber Hudaý diýip ýören adamlar-da, bu-da gaty bir basyryldy, ýaşap diýýär, gowmy-da muň edep bermäň yzynda, bat tamam ujar şoň aleýhi nakşa çekip durlar, bir ökdeçilik bilen diýýär, ol adam bir ýol bir, bir ýol bilen Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bardym diýýär. Şo zamanda äjip bir zamanmyş bilýäň. Nagada daraň direňmişdik pygamberiň ýanyna barmak, gürrüň etmek bir aňsat zat dälmiş eken. O men bardym diýýär. Oturyşyp durasam, sen kim bolýaň diýdim diýýär pygambere. Aleýhissalama. Pygamber oňa diýdi, men nebi diýip durasam. O men soradym diýe, nebi diýeniň näme bolýar diýdim diýe. Ona nebi diýeniň diýipdi pygamberimiz, Allah tarapdan habar getirýäne diýerli diýdi, diýdi diýe. Men aýtdym diýe, Allah ta saňa habar beregli, onda hawa, näme habar beregli diýdim diýe. Onda Allah ta maňa beren habarçy diýipdir pygamberimiz ki Allah Taalany ibadet etmeli ýegane gide. Ondan soňra we hiç kim şo bilen şerik getirmeli däl. Botlar döwmelilen, seleý rehm etmeli, şoparym jatdalaň emniýetleri tämin bolmaly, nahak adamdan gan dökülmeklikden şoparym öňüne geçmeli, şeýle-şeýle şoparym bir gawulyklary Resulullah sallallahu şoňa aýdypdyr şonda. Onsoň men şonda diýdim diýe, başga-da saňa goşulyşan adam barmy şonda diýdim diýe. Sen şu dawatyňy kabul eden adam, başga-da adam barmy? Onda Pygamber hawa diýdi diýe, bir azat bar, bir gulam bar diýdi. Ýani bir azat adam, Gapdalynda ýok dedim, Hezreti Ebu Bekir bar, gulam-da Hezreti Bilal bar diýdim. Onsoň şonda men aýtdym diýe, onda diýdim diýe, men-de seň diniňde diýdim diýe. Men-de seň ýoluňda. Din diýerler näme? Ýol şu. Şeň. Din diýerler bir ýol. Wagty sen Yslam meň dinim diýip aýtýarsyň, ýani Yslam meň kanuny zendigim diýip aýtdygyň. Ynsan meň, bagyşlaň, Yslam meniň küllen 24 saat ýaşaýşymda meň kanuny zendigim diýip aýtdygym. Onsoň şondan diýe, men-de seň dininde diýdim diýip. Onsoň soram şeýle-şeýle ştada galjak iliň arasynda, Mekgäň adamlaryň arasynda äp-äşgär senden kabul eden zadymy adamlara aýtjak diýdim diýe. Pygamberimiz aýtdy diýe. Bu wagt bu seň aýtýan zadyň senden kyn diýipdir. O näme diýip? Şon biz beter zeýif diýipdir. Bu wagt sen öwrül, git öz kowum-gardaşyň arasyna, her wagt habaryň bolsa ki biz piruz bolduk, şonda gel-de maňa goşul diýipdi. Şta dykgat ediň, o da bir gürrüňde başarda. Dastan haý dinide bir düşünmeli zatlar başlarda. Pygamber Hudaýdan botperestler arasyna gelip duran adam. Täze musulman bolupdy. Awwal başda näme diýýär? Botperestli etmeli däl diýýär. Allany ybadat etmeli diýýär. Botlarda näme diýmeli bilýäňmi? Botlarda diýipdir döwmeli diýipdir bilýäňmi? Hemin turi de däl, men botlardan biri ýok. Bothara beşkeni diýipdir. Awwal başdan şu öz kabul eden zadyna gaýym durmaklyga tabşyrýar bilýärsiň. Gaýym durmaklyga tabşyrýar. Şu günki gün ussatlaryň biri bir äjip bir kep aýdýar-da. Batylyň ösmekligine diýýär, Hak ähli hakyň sukuty diýe sebäp bolýar diýýär. Eger ähli hak öz bilýän hakyna amal etse, batyl özi hotpot nabut bolup gitjek. Batyl näme ösýär? Haky bilýän adamda, haky düşünýän adamda şu haka dogry amal eden adam. Geçenki jelselerde aýtdym näme boldy? Bir batyl mantaga-da bolsa, bir mat, bir batyl haram, haýsy bir şerigata ters bolup duran bolsa, adam iki güruh bolýar. Bir güruhla bolýar, Şoňa goşulyşyp gezip berler, iýip gezip berler, ämin diýip gezip berler, dogry diýip gezip berler, etip gezip berler. Bir süride bolýar, şoňa näme diýip, dogry däl diýýär, najaýyz diýýär, etmeli däl diýip gezip berler. Olakam betbagt bolup bolmalyň öşi, hak bilen batylyň arasynda näme bolmaly? Juda etmeli sen. Ve la telbisul hakka bil batyl. Haky batyla goşmaly dälden. Hak juda bolmaly, batyl juda bolmaly. Gynansakda biziň mantygy türkmen saramyzda şu ortada bir ýol oýnalýar, Köşe ýol hergiz Allah Tagalaň ýanynda kabul däl. O ýol näme bilýäňmi? Batyla batyl. Şeriýata ters edip bermek kän. Bename din. Ähli hak hem türkmen az däl. Emma gynansakda biziň ähli hakymyz illa maşallah hemmesi däl. Ýöne köpüsi şeýerräjik. Köşe batyla batyl diýenak. Batyl diýmeklige dursun. Diýse diýer ki suraň başynda. Äp-äşgär iliň arasynda batyla diýenak we Hudaý saklasyn baryp şu batyla näme diýýär? Goşulyşýar ýagny. Şonda hewara hatarş. Ine aleýkum Kuranda Sure A'rafda 163-nji aýatynda Allah Teala bir dastan getiripdir. Oňa Ashaby Mahi diýerler. Ashaby Ile diýerler. Ir zamanda Beni Israiliň arasynda Allah Tealanyň aýdanyny etmedik derekli Hudaý Teala şolary imtihan edipdir. Olar derýaň kenarynda ýaşaýarlarmyşdyklar. Balyk tutýarlarmyşdyklar derýadan hulasa, şopar güzeranlygyny geçirýärlermişdikler. Allah teberek we teala şolara imtihan derekli alty gün derýadan tutsaň tutubermeli, diňe şenbe gün tutmaly däl diýýär. Allaň imtihany bolanda näpar bolupdyr? Galan günde-de iýer içer zady tapylsa-da, emma şol gün şenbe güni tamam derýa kenara gelýän balyk bolup, böküşip gezip geldi diýýär. On bilen näme etipdirler sada? Ýol oýnapdyrlar. Ulakan-ulakan ystahyrlar bejeripdirler, suw guýupdyrlar, akar akdyrypdyrlar, derýa garşy şenbe güni. Balyk şoňa meňzeş zatlarda akara gaýtýar-da, şeýle göňe gelip, dogry, şol ystahyra girip, ystahyra girip, ystahyra girip, elimiz bilen tutamzak, ýene bir ädemzak diýip, soramda hakgaý dolanda agzyny baglap, soram ýekşenbe güni tutman durýarlar. Şol gowumyň başynda, şo wagtky şolar şo bolup Allahdan diýenine ýol oýnap ters seçmän duranlarynda, şo taýda şolar üç jemaat boldy diýýär. Bir jemaata ýaňky ýol oýnap, Hudaý Tagalaň aýdanyna ters, şo bolup ýol oýnap bal tutdular diýýär. Bir guruhda syrahatan aýtmana durdular diýýär. Eý, beýtmäň, Allaň hökmüni masgara tutmaň, Allaň hökmüni oýnak etmäň, bu näme etdigiň bolýar, bu-da tutdugyň-da bolýar diýip, küllen gewresini bulardan çekdiler diýýär. Bir güruhda ortada, Aý, aýdanyň-a peýda ýok diýip, keplemän durdular diýýär. Aýaty Kurany okyp bereýin. Wes'elhum anil qarýatillati kanat hadiratal bahr iz ýagduna fis-sebti iz ta'tihim hitanuhum ýawma sebtihim şurra'a Şenbe güni ho görseň bana wes weýrançylyk balykly diýýär. We ýawma la ýesbituna la ta'tihim Şenbe günden gaýry Ýere tapylsa-da, dogry suratyna tapylanak diýýär. Kezalike nebluhum bima kanu ýefsukun. Allah Tagalaň aýdanyndan çykarlyk derekdi. Allah biz olary näme etdik? Imtihan etdik diýip. We iz galet ummetun minhum. Ohm ştada bir guruh aýtman durupdyrlar. Bir guruhda şu aýtýarlar-da irad alypdyrlar. Eý, näme işiňiz bar? Gulak asanak. Lime ta'izuna kawmen illahu muhlikuhum. Ew muazzibahum azaben şediden, näme diýip, aýdaňa gulak asanak, zat edenak, näme işleri aýtýaň diýip, algyly bolman durupdyrlar hak aýtýanlardan. Olam olar näme diýdiler diýýär, Kalu ma'ziratan ila rabbikum. We leallehum ýettekun. Biz diýip diýşini aýtýas, şu derekde aýtýas ki, ertir Hudaý Tagalaň bir ozur, biz wezipemizi bitirdik, o tarapdan-da belkem Alla öwrülasyn diýdi. Mufessirler aýtýar, soram şo gowuň başyna azap gelipdir. Häki aýdanlary, gewresini çekenleri Alla Tagala nejat berdi diýýär. Köp mufessirler näme diýýär? Ol edenleri, Ki şol işi edipdirler günäkärçiligi we şolara aýtmany aý näme işiň bar diýip duran adamlary näpar boldy diýýär? Allah Taala maýmyn etdi diýýär. Biziň şu wagt Türkmenistanda ahlakymyz näce bolugly? Şundan da pes bolugly. Hemmesi de ba içinde başardygyna görä bar aýdyp bererler. Ebe gynansa da köp şeýle ýöne. Köp şeýle bolugly. Şi ashaby mahiden de ters bolugly, pes bolugly. Näparym? Olar üç güruh boldy diýýär. Bir güruh etdile diýýär. Bir güruh aýtdyla diýýär. Bir güruh ol aýtýanlary näme boldy diýýär. Algyly bolup aýtmadyla diýýär. Biziňkiler näparyň boldy? Etýänler etip gezip ýörler. Aýtýanlar beter az. Ortada hak düşünenler bar. Bular şol bir goşulyşyp gezip ýörler. Tereke bolýarmy ýa bolmaýarmy? Teleke bolýar şeýdämi? Ol ikilenji güruhy kişi Beni Israýylda bolupdyr, olar goşulyşan zady ýok. Fakat şu aýtýanlara näme aýtýaňyň peýda ýok diýip aýtmapdyrlar. Biziň Türkmen sarada ella maşallah ahlakymyz näce bolugly? Ola şu bolmaly göze. Ba ähli batyla öz batylyna batyr. Bilýäňmi? Ämin ne ämin, kabul bolsun da kabul bolsun. Bu tarapda ähli hak ba. Aýtýanlar beter az. Arada ähli hak bolup bilýän beter kän. Haramlygyny bilip du, bedgatlygyny bilip du, ryýalygyny bilip du, somatlygyny bilip du, şerigat tersini bilip du. Ýene-de şolaňka baryp goşulyşyp ämin ne ämin, kabul bolsun da kabul bolsun. Nagadar telekeçilik. Ola iman, imany ýugurulmyşdyk diýýärler. Ha. He? Näme diýýärler? Ola imany ýugurulmyşdyk diýýär. Ýa-da gurun ameli ýugurulmyş. Ameli gurun da, imanyň gurun da, ameli gurun, amelli harama goşuşmaklyk bilýän. Osa musulman dogan şu taýdan bar, şuňa biz beter habardar bolmaly. Fezail amalda, kysmete tebligde Awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israil bir hadis bar. Awwalin kemçiligi ki pygamberimiz aýdypdyr da. Awwalin kemçiligi ki bani Israillere geldi, ennehu kana ar-rajul yalqa ar-rajul. Bir birin görerdi diýip. Görse näme etdi? Haram edipdi. Haýsy bir haram bolsun? O hem oňa feýekul ýa hada falany ittaqilla Allahdan gork. We da ma tasna'u bi edip duran işiň näme, gözleýän zadyň näme, eşidýän zadyň näme, çekýän zadyň näme, iýýän zadyň näme, geýýän zadyň näme, tutýan toýuň näme, tutýan ýasyň näme? Fe innehu la yahillu lak halal läkinmi diýip şoňa aýdarmyşdyk. Onsoň ýalkahu minel gat ertir görýär ýene öňküsi ýalak şo waragy bilen, pasury bilen, şoňa şetrenji bilen, gumary bilen, at çapgy gumary bilen, bergi futbaly bilen, ýene bir zady bilen. Heý bir parh edip batanak. O hem diýýär, wagty kişi gördi diýýär, Fela ýemna'u en ýekune akilehu. Ýene şol oturdy, iýdi, içdi şo bilen diýýär. Hodumany bolup durlar. Gawy adam bilen teleke adamlar. Haka bilýän bilen bilmeýänler bir bolup durlar. Eden edipdir, etmedik etmäpdir. Sen şu günde görýäň, hyýabanda görýäň, nändese çargatly, eline näme, hejap diýip örtünip gezipdir. Emma gapdalyndan gyzy näme bolmaly? Kullen jur boldy, ýene bir zatda eftiza bolup gelşiniň özi. Nädip namaz okaýar gyz namaz okaýan eken. Toýa barýa, görseň özi dindar adam bolup ýa, emma teleke toýa-da baraýa. Wagty köre şola şeýtdile diýýär, pygamberimiz aýdypdyr. Wagty köre şola şeýtdile diýýär, Daraballahu kuluba ba'dihim bi ba'd. Ýüreklerini gaçdyrdy diýýär. Ýani gawy adamlaryň ýüreklerini Hudaý teleke adamlaryň hyýalyk edipdir. Gawy adamlar soň aglap başarmapdyrlar. Gawy adamdan towfygy dua alnypdyr. Gawy adamlardan ma düşüm alnypdyr. Gawy adamlardan ma rahim haýyr alnypdyr diýýär. Zaraballahu kuluba ba'din bi ba'd. Ondan soňra näme diýýär? Soňram Allah Taala şol lanet etdi diýip pygamberimiz. Her ki bilýänler bilen bilmeýänler goşulyşanda Allah şol näme etdi? Lanet etdi diýýär. We şolar diýýär Hazreti İsa Aleyhisselamyň dilinden, Hazreti Dawud Aleyhisselam dilinden şolar diýe lanet etdi diýe. Ine şoň laneti 78-79-njy aýat Sure-i Maidede geldi. Pygamberimiz aýat okupdyr şu tada. Lu'inellezine keferu min bani İsrail ala lisani Dawud we İsa ibn Meryem lu'inellezine keferu Kafirler lanet edildiler. Ala lisani Dawud we İsa ibn Meryem Beni İsraillerden lanet edildiler. Iki däne pygamberiň dilinden, Dawud aleýhissalamyň dilinden, Isa aleýhissalamyň dilinden näme üçin lanet edildi diýýär. Zalike bima asaw we kanu ýa'tedun. Özleri şerigat depeleýärdiler, şerigata ters gitýärdiler, şerigata ters ýaşaýardylar, özleri ters ýaşaýardylar. Bir etýän şaşyrmyşdyk. O bir näme? Kanu la yetenahawna an munkerin faalu. Nehyez münker etmezdi diýýär. Telekeden gaýtarmarlamışdyk-da. We belki telekä goşulyşmaklyk bar arada. Şo taýdan Hudaý saklasyn şu zatlar bar, Allataň lanatyny getirýän zat. Garyp türkmen nakyl edip çykarypdyr näme diýýär? Gewün gören jennet görmer diýipdir. Allah Tagalaň gewünine degiljek ýeri şohy zat däl. Sen kim bilen tarapy? Sen kimiň gewünine degýäň? Sen kim bilen tarap bolupýaň? Allah Tagala näme diýýär onda? Kul a innekum letekfurune billezi halakal arda fi ýewmeýn. Kul aýt pygamber şolara a innekum aýa sizler letekfurun kofr etýäňizmi? Billezi ol zaty ki halakal arda fi ýewmeýn. Şu ýeri şu ulakanlygy bilen iki günde ýaradan Allaha siz şoňa kofr etýärsiňizmi diýýär. Ýagny Hudaýa garşy durýarsyňyzmy? Haýsy Hudaý? Şu azamatly ýeri iki günde ýaradan Hudaý bilen tarap bolup ýaňmy indi? Sen şu ulakarak pälwan bilen tarap bolup bileňok. Bazular şeşşeli oturan bolsa bilýäňmi? Falany geler ha öňe urar ha diýsem bilýäňmi indi? Janyň çykýar şeýle dälmi? Şundan däliň biri bolsa haçan gelenmasyn diýip, taýaň taýýarlap goýarsyň. Sen indi ýedi gat asman ýaradan, ýedi gat ýeri ýaradan Allah bilen tarap bolupdyň, şoňa kofr etmeklik nagadar ulakan zat bilýäňmi? Osam şo taýda musulman doganlam, ýani we-de sahaba şi iman getiripdir. Pygamberimiz ejaza bermeýär şoňa goşulmaklyga. Näme diýýär? Biz bu wagt zeýif diýýär. Hä, we-de bir ýer bar sen aýdyp biljek ýa-da aýdyp biljek ýa. Diýeniň ötjek ýa. Aýtsaň beter boljak. Gaýtam sen şaýat özüň heläk etdirdi. Hä, bir zada ejaza bar, ketlemänjek dur. Goşulma ýöne. Goşulmana ejaza ýok ýani. Şonda ýaňky Fezail Amanyň şo kysmatynda Mowlana Zekeriýa rahmetullahi näme diýýär? Jaýy ki emr maruf gat'an mufid namaşa. Sen bilýäň eneň gulak aşakýa, ataň gulak aşakýa, doganyň gulak aşakýa, daýyň gulak aşakýa. Ho, tutup durlar saýmany, tutup durlar mowludy, ýene bir zady. Bilip durun gulak aşakýarlar. Şaýat gonjaýşa sukut başat diýipdir. Şaýat ketlemän durmaklyk ejaza bolsun. Ne muwafakat kerden ban we şereketler an diýýär. Baryp oňa goşulyşmaklyga hiç wagt ejaza ýok musulman dogan. Otam şo taýdan ýumşak bolaýly aýtmakda, diýmekde gawşak bolmaly däl ýöne. Sen kimiň yzynda sen? Sen agan, ýa sen Allah Tagalaň razylygynyň yzynda bolsaň, Allah saňa kafi. Aleyhissallahu bi kafin abde. Men Allah bendesine kafi dälmi? Saňa at gerek, abraý gerek, magam gerek, mugyýet gerek, mensep gerek, riýasat gerek, jan saglyk gerek, medeni şefa bolmaklyk gerek, baýmak gerek. Kim? Kişileriň hemmesi kimiň elinde? Allah Tagalaň elinde dälmi? Sen indi gelip Allahdan gaýryň göwnüni görjek bolup, sen kimiň yzyna gitýän, sen kimiň yzyna gitýän? Şu gaty ýalňyş musulman dogan. Şu taýdan bar, şu zatlara gaty gaýym durmaklyk gerek ýani. Amr ibn Abasa diýýär, Tagan Pygamber sen git diýipdir daňa. Git diýipdir. Bu wagt biz zeýif diýip diýip. Men musulman ördüm diýýär. Ola musulmansyň nämedigini bilýärler. Taka habar ýetdi diýýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medinä gitdi diýip. Göçüpdir. Men dogry habar atdym. Näme habar, näme habar? Om diýýär, Ýoldan diýýär, kerwen gelende diýýär Medineden, olardan soradym diýýär. Näme habar? Şo bir adam bardy. Mekgede şeýle şeýle beýläk göçdi, näme form boldy? Onda şeýle şeýle Mekgäň adamlary, oň gowmy ony öldürjek boldular. Emma başarmadylar. Allah Taala nusreti o bilen gowmunyň arasyna haýyl bolup orta geldi. Ol şu wagt Medinä garşy hereket edip, adamlar bölek-bölek şoňa garşy diýýär, ugradylar diýýär şu wagt. Tamam adamlar pygambere garşy barýarlar. Men şony eşidip diýýär, düýäme münüp diýýär, men depdim diýýär Medinä garşy. Bardym diýýär Medinä diýýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna bardym. Oturdym diýýär. Ýa Resulullah, men tanaýaňmy? Şeýle gözäpdir pygamberimiz. Hä, hawa diýdi diýýär, tanaýan. Sen şol adam dälmi ki Mekgede meň ýanyma geldiň? Onda hawa men ýa Resul Huda. Onda men aýtdym diýýär, ýa Resulullah, dinden Allah Taala saňa näme tälim beren bolsa, men bilmeýän bolsam şo maňa öwret diýdi. Olar musulman bolandan soňra şo bolmany din kabul etdir-de. Dinde kanun bar, dinde dessur bar. Şu dine görä ýaşajak bolsa näme etmek gerek? Öwrenmek gerek inşallah taala. Oň şu taýda inşallah dinimize wagt goýaly ki şonuň berekedine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat boljak. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.